Las Vegas'ta CES 2026 başladı. Atawatan media 30'dan gowrak ýürütese gotdaşlyk geçirdi. Las Vegas şäherinde dünýäniň eň ýeri tehnologiýa sergisi bolan CES 2026 resmi taýdan başlamazdan ozal media günleri çärelerine badalga berildi. Serginiň ilkinji günleri media günleri dünýä medeniýeti üçin ýürüte gurulan tanyşdyryş çäreleri bolup, bu çärelere Atawatan media kemişen gatnaşdy. Media günleri çägine tanıştırılış çäresi geçirilip, onu emel intellekt, robotika, akıllı enjamlar, taglyk tehnologiýalary, akıllı şäher çözgütleri we startup ekosistemasi bilen bagly onlarça kompaniýa öz önümlerini we hyzmatlaryny ilkinji gerek medeniýete hödürledi. Sergide aýratyna fiziki AI, hyzmat robotlary, akıllı sensorlar, awtonom ulgamlary hemde täze nesil programmalary bilen tapawutlanýan kompaniýalar uly gyzyklanma döretdi. Atawatan media tarapyndan alınıp barlan gotdaşlyklerde 30'dan gowrak emel an kompaniýasy Atawatan platformalary üçin çykyş edip, öz tehnologiýalary, geljek mailnamalary we bazara getirmek isleýän innowasion çözgütleri barada gurrun berdiler. Biz gotdaşlyklar ýakyn günlerde Atawatan TV YouTube, Atawatan Türkmen Instagram, Atawatan habarlar TikTok hasaplaryna hemde Atawatan Turkmenistan.com web sahypasyna çap ediler. Çäreler dowam edýär. Ertir media günleriniň ikinji güni geçirilýär we onu täze tanıştırılışlar, ýürüte press çäreler hemde dünýä medeniýeti bilen duşuklar dowam etdirler. 6 ýanwarda bolsa CES 2026 ýylyň resmi açylyş dawarasy geçiriler. Resmi açylyşdan soň dünýäniň eň ýeri ýüzlerçe kompaniýasy emel intellekt, robotika, awtomatlaşdyrma, akıllı öý tehnologiýalary we senagat innovasiýalary boýunça eň soňky ösüşlerini dünýä jemgyýetçiligine hödürler. CES 2026 9 ýanwara çenli dowam eder we bu döwürde müňlerçe kompaniýa, startup, alim, inžener we medeniýet wekilleri Las Vegas'ta jemlenip, geljek tehnologiýalarynyň ornuny kesitlenjek çözgütleri aralyp maslahatlaşarlar. CES 2026 ýylyň dowamynda emeli intellektiň jemgyýetdäki orny, onuň iş bazaryna, bilim ulgamyna, saglyga, senagata we günnelik ýaşaýşa ýetirýän täsiri giňişleýin aralyp maslahatlaşlar. Fiziki AI, robotika, awtonom ulgamlary, akıllı şäherler, saglyk tehnologiýalary we maglumat howpsuzlygy ýaly mowzuklar serginiň esasy temalardan hataryna bolar. Şeýlede AI-nyň etik çäkleri, kanunçylyk meseleleri we adam bilen tehnologiýanyň arasynda gatnaşan geljegi baradaky ýürüte panel diskussiýalary geçiriler. Şeýle forumlar we duşuklar arkaly innovasiýalaryň ykdysady täsiri, täze tehnologiýalaryň bazara girmegi, investisiýa mümkinçilikleri hemde döwletler bilen hususy sektoryň hyzmatdaşlygy aýratyn üns merkezine saklanar. CES 2026 diňe häzirki ösüşleri görkezmek bilen çäklenmän, geljek 10 ýylyň tehnologiýa strategiýalarynyň emele gelmegine täsir edýän möhüm halkara meýdança bolup, dünýä tehnologiýa jemgyýetiniň geljek orny kesgitleýän esasy çärelere bir hökümli taryha girer. Atawatan media CES 2026'dan eň täze täzelikleri, ýürüte reportajlary we aýratyn söhbetdeşlikleri ýygyderli ýetirip durmagy dowam eder.